Bu zatlary belläp, ýene-de bir gezek aýdýan, bu taryhy esaslara daýanyp, biz, elbetde, hemme gepleşiklerde, her duşuşyklarda-da iki ýurduň halklary üçin bähbitli çözgütlerini taparys we olaryň esasynda iş ýüzünde, amaly taýdan degişli işleri gelejekde alyp bararys. Ine, Amyderýa. Suw gurak galdy. Iki ýurduň halklary üçin bähbitli çözgütlerini taparys.